Sorumuz Amerika'da Demirada Carolina ştatının Reyl şäherinde Türkmen hallaryny hem satýan Türkmen işegur Amerika'daky Türkmen Halil ağamyz bilen garşylaşdyk. Halil ağamyz şol wagtda dünýä türkmenleriniň hem agzasy. Halil ağa. Görüşüňiz ýanak Dowran ağa mana bildirem şöyle 30 ýyl bäri hal işinde nakşlaram gördüňiz, renklenmedem gördüňiz. Hudaýa şükür ikisi kuanymyz bar şurada. Hal işinde hal işe Amerika'da gowy satýarys. Hudaýa şükür Türkmen milli hallamyzam bar. Soň inde Türkmenistan Türkmen hallaram bar. Pakistan, Hindistan, İran, Türk hallamyzam bar. Şöyle Hudaýa şükür çağalamyz bilen 30 ýyl bäri hem retail dukanımız var hem wholesale ediyoruz bärde de. Başka dukanlara sergiler hem gatnaşýarys. Exhibitionlar var, International Festival var, Las Vegas'ta, Atlanta'da var, olara gatnaşýarys. So renkleri bu değiştiriyor börde de. Indi Türkmenistan'dan renkler değiştir hallaryny gördüm. Bärde köp gitýän hallary bolsan ak hallar gitýär. Mana görüp otursanız modern hallamyzam bar. Modern hem gitýär, contemporary hem gitýär. Soň ak haly şol reňsiz hallar bolýar, reňsiz hallar. Ana köprak hal satışymyzda şol da bilek bärde şpillen. Ýöne gyzyl hallarym Hudaýa şükür gitýär. Mana görüşüňiz bizde gyzylam badyr, ýaşylam badyr, agam badyr. Ýöne köprak gitýär aklar da. Görüp otursaňyz Hudaýa şükür bärde biller 2 konteyner haly geçirýär her ýylda da. İnşallah aýynda da nasip bolsa Türkmenistan baryp Türkmenistandan hal almak üçin şol men aslan dreamim hemişe Türkmenistan baryp Türkmenistandan köp hala getirsem de Türkmen hallary köp satsam men dünýäde şol bir nemem da Türkmen hallamy satsak diýonda Türkmen hallamy da Türkmenistan bilen hala getirsem şol hemişe şol fikirde de ýöne hazırça successful bolmadymy nasip bolsa şu aýynda da şol Türkmenistan'da köprak hal getirdiğini fikrim vardı. Şpillere başka memleketlerden hal köp getiriyorsa satışımız Hudaýa şükür gowy satýarys bärde. Hemme de adamın normale gidip otýda. Sizem hoş geldiňiz. Bäri geleňiz üçin şol kömekleňiz üçin sizem sag bolsun aýtýan. Sag bolun ýaşly. İşiňizi arzu etýän maksadyňyzy ýetiň. Saglyklykda görüşelim ýaşly.